Dünya bazar somsasy ýa-da köpler muňa lewabyň somsasy hem diýerler. Bu somsa ören tagamly we Lewap welaýatynyň iň meşhur tagamlarynyň birisi. Bu somsanyň daşy petirden bolýar. İçi bolsa dogrulan etden we iýen wagtyň ýanynyň uksuz gazy ýa-da tolkun kola fanta bilen ýylýar. Dünya bazaryň somsasy diýilen bu 4 turşluk petir somsany Lewap welaýatyna baran köp myhmanlar ilk görendir. Hatta käbir adamlar ýörüýte somsany ime üçin hem gitýärler. Biziň aşpez dostumuz biz üçin ýörüýte bişirip berdi. Dünya bazaryň somsasyny Aşgabatda bir ýerde ip bolýantygyny bilýän videonyň opisiýa bölümünden görüp sargyt edip bilersiňiz. Ýa-da Lewap welaýatyna gidip iýmeli bolýar. Ören tagamly, lezzetli petir somsany tolkun fanta, tolkun kola bilen iýsen has hem ütkeşik bolýar. Petir somsanyň başga-da nähili adyny bilýän bolsaňyz kommentariýada ýazyn. Indi videolarda görüşýänçe, paka.